Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hormatly vatandaşlar. Milli Hopuluk Ministri Nadar Atagarayev saňa ýüzlenýär. Neşe gullugyň ýakylmaly zatlary saklayan sklady bar. Veşdok sklady. Şonu barlaýanmysyz? Şo ýakylmany peçatlanyp, upakowka edilip ýygnalýan sklad. Bir krupny 10 kilo tiryek tutulup, ujundan 1 kilosi ýetmeýän kuryer kim alan bolsa şo 5 tane adamyny görkezýär. Onam gökçeli bir bankyň başlygy ýene de 4 uly wezipeli adamlar bölüşdiler. Olaryň hemmesinden narkotik pul alyp yetmedik 1 kilo tiryen yerine bolsa, borjak diýilen ösümli goşup, kilen doldurup ziyalan yapıp yakmany tapşyrdylar. O 5 tane uly wezipeli adamym 1 kileni öz aralarında 200 gramdan bölüşdiler. Olardan hem $200,000, $100,000 we $150,000 ýaly pul aldyňyz. Atagarayev, sen habaryň barmy şu zatlardan? Şu alynan pullan şu wagtky Aşgabat şäher polisiýa müdiri 101 pozivnoyly merdan öz hakyny aldy. Muny hem görmediňmi Atagarayev? Bankyň başlygy, sen adyňy bilýän. Beýleki 4 sanak wezipeli adamlar siňi atdyňyzy bilýän. Ýöne häzirlikçe atdyňyzy aýtjak gel. Näme etýäniňi görjek. Herki kuryer şu 5 tane adamyny görkeden bara, onu urup sen boýnuňa almasaň ýyzyn küre dersiýip, onu mecburen hemmesiniň günäsini şoň boýuna goýýarlar. We onu söz berip sen hem ýylyň adamlar sesini çykarma diýip işini sülçäýin prokurora geçirýärler. 10 kilo bolan tiryen 1 kilosini çypoçka boýunça tapyp alýarlar. Soň beýleki 5 tane adamyny alan 1 kilosi ýerine bolsa, borjak şiýrany goşup 10 kilo dolup ýerini ýapdylar. Indi bolsa durduly barady. Garrygalanyň zastawasyna 2 sany esker bilen bir ofisier serketde nowaçylyga çykanyna, ýagny dazora bir uçup barýan drony görüp durgy bilen ýyzarlap tutýarlar. 3 kilo tiryege ele salýarlar. Ol tiryeklerin hem soňy 6 sany wezipeli adama diýýär. Şonuň 6-njysy Durduliýew. Emma neşe gullugy drony kabul eden adamyny basyp, hem de 2 sany eskeri başga ýerek ofisiýerim guşka atpravka edip berýärler. Indi men size şäher polisiýanyň müdiri 101 pozivnoyly merdan bardy gyska çaýdyp berýän. Merdan ol ilki Ahly welaýatynyň narkotiýalygyň başlygy bolan. Soň köpede aýtyra polisiýanyň başlygy bolan. Awuryň başlygy bolup işlän. Merdanyň şu wagt gorunmasary Hitrovkaly şyhlardan Allamrat. Zalim metodikalaryň üstü bilen alynan pullaryň esasynda öz wezipelerini geldiler. Bular narkotiýalyň gelenler üçin narkotiýalyň işgärleri şuň üçin edenine diýerler. Öz içindäki işgärlerini we gerek bolsa dogan garyndaşlaryna tiryen berýärler şolar. Çilmen berýärler, kalyanyň balam hemme zat satdyrýarlar. Onuň daşyndan hem adamlar getirip gorkudyp gyssap pullaryny alýarlar. Şu adamlarmy kanuny gormaly adamlarymyz. Indi bolsa narko slujban başlygy o da şyhlardan işaraga diýerler. Ol adam hem çoğunda $200-300,000 jay salyndy. Niýazow döwründe organ işgärleri buraya jay gurmany gorkýardylar. Hatda 2 sany jay almany gorkýardylar. Ýöne häzirki wagtda bolsa bulary iýdýänem ýok, görýänem ýok. Sebäbi Gurbanguly bu zatlary gözüňmýär. Onuň esasy maksady özüni goratdyrmak. Neşe gullugy. Siz ýurda girýän bir kanun dermanlary hem bir kanun psikotrop dermanlary hem neşeleri siz kontrol etmeli. Emma näme üçin aeroportda girýän bir näçe korobkada gara lentada sarylan dermanlar Gulnawadyň aptegasyna geçirilýär. Kumfat beriň de onda başgalarym getirip satdyr näme? Narkotik gullugy. Menen tek adyňyzy aýtyp durjak gel. Näçe ýerde tiryek tutulanda ýygy ministrler diýränne, näçe pul alanlar çenni bilýän. Ministrler za ministre çenni bilýän. WDP'dekiler bar, WDP'den aýrylyp firma ýöretýänigem bar. Bankirler hem bar. Bilmeýän zat ýokdur. Ente howlukman. Siziň adyňyz Maýdaryn.